Salam dostlar, şun Blender sapaklanmadan 8-nji bilen dowam edýäs. Blender sapaklanmadan 8-njisinde biz edit modda nädip saýlamak görnüşleri, bir obyektin düzümindäki vertexleri, edge'leri we face'leri nädip saýlap bolýar. Şonu öğreniriz. Hem ondan başga select box, select circle, select lasso ýaly beýlik saýlamak görnüşlerini geçeriz we iň soňunda aşağıdan çykkan menü barada görünýär. Onu taýin bolsak, sapagymyza başlaýar. Birinji viewport ekranymyzdaky garaşyň bir jemint. Birinji bilen viewport ekranymyzdaky hemme obyektler A basyp saýlaýar we delete edýär. Ve onun yerine bir UV sferi çağırıyaz. Inni tab bilen edit moda geçeceğiz. Yani short case yani gıysa yolu. Object moddan edit moda geçmek için tab'a basacağız. Object moda geçeceğiz. Tab'a basacağız. Edit moda geçeceğiz. Birinci. Bir de hazırki yağdaydı. Misal için şu vertexleri bir-birden şeýle üstüne basyp, myşkanyň çepki noktasynyň üstüne basyp saýlap bilýär. Ýöne ünseren bolsaňyz men bir vertex ýani bir noktada saýlamdy. İkinji noktada saýlasam birinji nokda atmen bolýar. Egerde men şu nokdaların hemmesini ählisini saýlasam bolsa, ondan men shift'e basylgy ýagdaýda nokdaların üstüne basyp saýlaýar. Shift'e basylgy ýagdaýda Edir şonýaly, edge'lerde de şonýaly. Shift'e basylgy ýagdaýda edge'lerin üstüne basyp hemme edge'leri saýlap bilýär. Ýa bolmasa face'lerde de şonýaly. Shift'e basyp saklayan face'leri şeýle bir-birden saýlap bilýär. Ýa bolmasa istenlik ýerden. Inni ikinji ýene de vertexlere geçýäs. Inni egerde men kontrol basyp saklap saýlasam, meselem şu yerden bir nokta saýladym. Indi men şu arasyndaky noktalar, ýagny şu noktadan şu nokta aralyga çyle hemme noktalar saýla diýjek bolsam, kontrola basyp saklayan we şu noktada bassam, şu aralykdaky noktaların hemmesini saýladym. Ýa bolmasa başgaça şu noktada basyp sakladym we kontrola basýan we aşağı noktada saýlayan şu aralykdaky noktaların hemmesini saýladym. Edge'lerde de edil şonu ýaly. Men meselem şul edge saýladym we kontrol basyp saklam. Şul edge saýlasam, şul aralykdaky edge'leň ýagny kenarlaryň hemmesini saýlaýar. Ýa-da bolmasa face'lerde de şonu ýaly. Şul face'i saýladym we kontrol basyp saklap, şul face'i saýlasam, şul aralykdaky face'leriň hemmesini alýar. Inniki ýene de vertex'e modumuza geçýär. Egerde men şol çyzyklaň ählisini ýagny şunu krugowy hemmesini taýlajak bolsam näme etmeli? Alta basylgy ýagdaýda şuna kadar bassam, ine üstüne saýla. Ýa bolmasa alta basylgy saýlap şeýle bassam, gapdalygyny ine töweregindäki hemme noktalar saýlady. Ýa bolmasa edge geçýär. Ine şeýle basyp saklap, alta basyp saklap üstüne basýan çek knopka bilen daşdawragyndaky hemme edge'ler saýlady, ýani hemme kenarlar saýlady. Ýa bolmasa face'lerde de şonýaly. Alta basyp sakladym, face'iň üstüne basýan kenaryna hemme face'leri şeýle saýlap bilýär. Inni körkönjekladym. Köpçüliklerini saýlamak üçin bize berde select görnüşlerimiz var. Yani şu myşkacın üstüne basyp saklaýas ve select box diýär. Select box, yani boxlary taýlamak. Yani şu boxlary ýeke-ýekeden taýlamak. Berde biziň tweak bilen select box'un arasynda paşty diýen ýaly tapawut ýok. Ýöne select circle bilen select lasso-da birazajyk tapawutlar bar. Onda ene select circle'a geçýär. Select circle'a geçýär bolin daşynda töwerecik döreýär. Ýani daşynda togalak döreýär. Şu togalak içine girýän hemme
face'ler yani ýady bolmasa hemme vertexler biz şeýle saýlap bilet üstüne basyp saklap. Ene şular wagtda face'lerin hemmesini saýla diýip bilen. Bärik basyp atman etdim. S harpy basyp şu töwregi hasam ululduwan bilen. Meselem şu içine giren töwregin içinde hemmesini saýlady diýip bilen. Muşkamyň çep knopkasyna basyp atman etdim. Ve bärik gelýän we inniki saýlamak görnüşümde geçýän. Select lasso. Select lasso näme? Kompýuteriň muşkasy bilen şeýle aýlaýar we şu ýasan çyzgymyň içine näçe tanak vertex ýa näçe tanak edge ýa näçe tanak face girýän bolsa, şonuň hemmesini taýlaýar. Ane şu görnüşde. Ýa-da bolmasa şular wagtdakylar taýla diýip bilerim. Ene şeýle görnüşde. Bunu edge'lerde de work edýän. Ene şeýle görnüşde. Şu edge'ler taýla diýdim, şunun içine girýän çyzgyklaryň hemmesini taýla diýip bolmasa face'lere de şeýle. Ene şunun içine girýän hemme face'ler taýla diýdim, ähletini taýladyk. Indi bu ikinji taýlamak görnüşümizde. Indi object moda geçýäs we UV sferamyzy pozýas, delete bas. Inni size häzir şu taýdan çykýan aşağı menü barada görünmejek. Birinji shift A basýas, bärden bir plane çağırýas. Inseren bolsaňyz şu plane'i çağırymdan soň, aşağıda şunu ýazjak menü döredi. Add plane. Yani plane goşuldy. Şunun üstüne basýan bolýan bize size diýär. Yani şu plane'imiň ölçülerini orkady. Şu plane'imiz şu taýfam 2 metr, bu tarafam 2 metr, bu tarafam 2 metr, bu tarafam 2 metr. Indi men şunu bilen ululduwan bilýän. Ýa-da şeýle üstüne basyp bozup meselem 5 metr bolsun diýip bilýän. Ýa bolmasa bozup 1 metr bolsun diýip bilýän. Ýa bolmasa location X okunna yerleşýän ýerini üýtgedi bilýän. Hasta ekranlar bilen Y okunna da üýtgedi bilýän. Ýa-da Z okunna da üýtgedi bilýän. Ýa-da rotation uğurunu üýtgedi bilýän, aýlap bilýän. Ne? X okunna aýlanýar, ädir bärden de uğurunu ýani. X okunna aýlaýan, Y okunna aýlap bilýän, Z okunna aýlap bilýän. Ene şu görüşüňiz ýa şu menü, ýöne şu menü bir gedek boşluğu bir gedek basamyzdan soň şu menü ýitýär. Şoň üçin obyekti ilk başda döredönümizde şu menüden nämeler çykýan bolsa, meselem bir konus alalyň, bir konus aldyk. Ene başda şu menüde näme hereket etjek bolsaňyz ilk başda edin. Ene bärde ene vertexleriň sanyny köpeldi bilen häzir bärden size az uğurlar ýaly bot açaýyn. Ene häzir prodyas shift A bilen bir konus alýas. Ene vertexleriň sanyny köpeldip ýa bolmasa ene azaldy bilýäs. Aşağınyň radiusyny ululdyp kiçeldi bilýäs, ýokarsynyň radiusyny ululdyp kiçeldi bilýäs. Çuňlugyny çuňlugyny ýani uzunlugyny üýtgedi bilýäs. We bärden ýene bir köjüklädim. Align. Şunu view diýip özümize seretýän tarapymyza öwürjek bolsak, view diýär, bize bakýan tarapyna öwürýär. 3D kursor diýsen öňki ýarak ýagdaýyny getirýär. 3D kursor barada innik sapaklarymyza düşündirip geçer. Edilýän ýaly location üýtgedip bolýar, ýa-da bakýan aýlanýan tarapy üýtgedip bolýar. Inniki toruslar edil bularam şon ýaly segment sany köpeldip bolýar. Segmentlerini içerki daşarky segmentlerini sany yerleşýän ýerini bakýan uğurny we radiusyny giňligini ulanyşyny hemme dany üýtgedip bolýar. Ene dostlar, şuňky tapamyz şundan ibaretdi. Tapaklarymyz size peýda bolanmasa like basyň, kommentaar ýazyň. Meňe satam kanalga agda bolmagy ýatdan çykarmaň. Indi tapaklarda görüşýänçek.